Seyitnazar seydi. Duşman geldi. Lewap boyun o deýler. Turuň begler, ol döwüşe baralyň. Şahy Merdan Murtazany ýad eýler. Boluň begler, şol döwüşe baralyň. Göre oldan şu gün alyp tilsimi, Qur'an açyp gelçeliň kasamy, şu gün bolsun İskenderiň kasamy, ärdey durup şol döwüşe baralyň. Nesip budur, tiz jan almak borjuňdyr. Biler bolsaň magşar güni harjyňdyr. Türkmen ýigit, Mir Haydarda harçyňdyr. Erkek bolup şol döwüşe baralyň. At yaragyň şaý edilsin ýol üçin, bagdy bilbil degresine gül üçin, watan üçin, namys üçin, il üçin ärdey durup ol döwüşe baralyň. Seydi Aýdar geçden şu gün janymdan, lewap daşyn boýap gyzyl ganymdan, namart ýigit gitsin meniň ýanymdan. Erkek bolup şol döwüşe baralyň. Assalamu alaykum. Ata watanymyzda galan garnaşlamyzda, hoş sarlamyzda diýdar küýsen doganlym. Ýat ýurtda gezip, öz mele toprağımyzyň ýysyna zar bolup, watan gadyryna has gowy düşünen watandaşlar. Bu çykyşymy taryhymyzda boljak iň uly rewolýusiýa, beýik türkmen rewolýusiýasyna bagşladym. Bilýänsiňiz, bu beýik öwrülüşiň bosawasyna dur. Bu ýa eýle ýa beýle öwrülüşiň boljagy iki uçsuz. Bu işin uzamasyna birinji sebäp diýip, bu işin bürokratiýalaşdyryljak bolmasy mümkin. Dogry, parahatçylykly, iyi misal edip bilsek oňa ýetesat ýok. Ýöne hakykata dogry seredeliň. 30 ýyllap işlemedik kanuny işletjek bolup, ýa-da işlemesine umyd eden bolup, wagty çekýän käk diýen. Men näme üçin bu pikire gelenim, häzir anyk faktlara baglaýyn. Gorky diýdik, halkymyz taýýar däldidik. Häzir ýene az wagtdan geçiriljek bolýan gol çekişlikde bolsa, ýene täze bahana dörer. Bu gezek sanymyz ýetenok. Sanymyzyň ýetmejeginiň sebäbi ýurduň daşynda bolsun, içinde bolsun, halkyň agramly bölegi diktator rejimi uýgunlaşanlar. Ýa-da saparaň dilinden aýtsak, hamilyonlar. Olar islendik rejime uýgunlaşmany okuyuply. Ol hamilyonlaryň ekranda görünýänlerini özüňden bilýän. Ine medeniýet synwady işgärleri. Rejim çalşdydy, hiç zat bolmadyk ýaly 2-3 ýylda täze rejimi öwrenşip bilýärler. Ýöne esasy ekranyň arkasynda akylan sany eken. Ol görünmeýänlere mysal getireýin. Näha YouTube'da video rolikler görýänliň sanynyň, like goýanyň sany paşty 10-1. Kommentariýlar ondan amaz. Siz olara like goýmany gorkýa diýip düşünýäňiz. Ýöne pikirlenip otursaň, olar gorkoklar däl, şol hamilyonlar diýip netije çykardym. Olara gyzykly hawa, bular näme etjek bolýarlar, edip bilerlermi diýip analiz edip oturýarlar. Eger netije bolup başlasa, olaram boşuljakdan. Ýöne, netije boljagyny ananyp bilen oklar. Bize bu alyp barýan işimizde olardan peýda bolmaşy ýaly ziyanam ýok. Şonuň üçin şu hereketiň çyndyrgamak üçin geliň sanymyzyň ýetdiginden herekete geçeliň. Sanymyz iň bolmany 15.000 ýetirip bilsek, ýolumyz açyk diýip düşünýän. 15.000 watan diýip urýan ýüregiň 200.000den gowrak duşmany param-parça edip biljegini öz taryhymyzda malazgirt döwüşe görkezdi. 15.000 san türkmen hökümetiň garşysynda dik durup bilse, sanyja sagatdan 150.000 boljagymyza şüphe ýok. Biz mertligi Kırgızlar eýdipdir, täjikler beýdipdir diýip goňşularymyzdan öwrenmäli. Öz taryhymyzdan görelýäli. Goý olar soň diýsin, türkmenler hiç kimiň edip bilmedigini etdi diýip. Dinlädiňiz üçin sag bolun.